zady kän aýdyň Ramazan aýy diýipdir. Biri la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İkincisi estağfirullah. Her gün 100 dana aýdyň. La ilahe illallah 100 dana, estağfirullah 100 dana. Yine iki zat qaldy. Hudaýa meni cehennem odundan kesen qaharın singen yeri ondan sakla ve cennet beheşt uçmak, Türkmen beheşt uçmak diye. Ol uçmak ki Hudaýa sen rahmatın yeri şonu bize nesip etip dua edin 4 zat boldy. Ramazan aýda her kim bir musulman doğanına agzaçarlyk berse öz boynunu azad etdi diýipdir. Sahabalar aýdypdyrlar, ya Resulallah, bir näçämiziň pulumuz ýok, bir näçämiziň malymız ýok, agzaçarlyk berer ýaly. Peýgamberimiz aýdypdyr, men aýtýan agzaçarlygym bir tabak nahar diýipdir. Bir çeýçeriň suw, bir hurma, bir agdyň açyşyň menen nipde bir arada tutan adymy berseň de şo sogaby alýan diýipdir. Kıyamet gününe yankı wagta enine bir sogap bermege razi bolmajak günden çürim hükmen icra edeweriň musulman dogallar.